50 000. Salam aleyküm. Plus 50 000 gepleşigimize hoş geldiniz. Bugünkü mihmanımız Gülçinar Täç. Gülçinar hoş geldin. Selam, olmaya değilim. Kovu. Sen näle? Kovu geldin mi? Hudaya şükür, tamam geldim. Ay malacağız. Egzamlar näle taşırdın? Hudaya şükür, kol geçti, normal güzel. Şöyle deyin, Gülçinar 2 hepteden beri karışacağız. Egzaminleri sebepli, egzaminleri kurtarmasına karıştık ve egzaminleri kurtarmadan sonra birazcık dincinalıp Gülçinar bizim mehmanımız oldu. Başlamadığından o zaman birazcık özün arada aytıp versin, özün tanıtsan. Ben Gülçinar, biliyorsunuz. 5 yaşımdan beri skripka sağ vurarını ve piyano sağ vurarını çalyan Aşgabat'taki Yurtta Orta Salçık Mektep internatında okudum. 11 yılımı Şatay'da geçirdim. Şu an kayıt bölüm okuyan. Şu an Ankara Üniversitesi'nde Fransız Dili ve Edebiyatı bölümünü okuyan. Men bilişime göre, sen yana bir öğrenim ayttın skripka, yani muzikanından sağdan alıp onun ne için sen şu an Fransız dil okuyan. Ne için konservatuara gitmedin mi? Konservatuara. Sebebi 9. 10. klası yavaş-yavaştan Fransız dilini öğrenip başladım. Ve şu vakitler Ecem'den kalkım komnatımı neyle Paris'ki aboylar zatlar bilen öğün içinde Ivan Krasay'ı mesela Paris dilini ettiler ve sonra şu Paris'i şu dili öğrenip başladım ve şu dili okuyup şu dili öğrenip gidesim geldi. Evet. Gülçinar, yani seni bir Instagram'ını söylen tanıyaz ve şeyle diyeyim, direkt yani dima kime kendi cevap veriyor? Oğlanlara mı ya gıylara? Aslında oğlanlara kendi cevap verip baramak, gıylara ve kendi niyeten şadımlarıma da cevap veremem. Gülçinar, biz var sana diysek, bir kendi sorağım düzmedik. Sebebini aytsam, dün gece bara Instagram'da stories'ta paylaştık. Mehmanımız Gülçinar oladı. Barım YouTube'da lentada paylaştık. İnanmazsın YouTube'da lentada 100'den kendi soru geldi. Instagram'da da kendi soru geldi. Elbette kim bana sorularını verip bilmez çünkü sorular toplananızı 150 dönem geçiyor. Arasından saylap mindeşler var arasında kendi mindeş sorular arasında saylap sana sorularımız veriyor. Onun hem azalan sorularına geçelim. Birinci şey deyin. Babacan. Salam aleyküm admin. Gülçinar'a şeyle sorağım var. Oğlanı ilki niresin sığınmaya. Mesela kövüşü kapı ve şuna mengeçler. Neymesin seyred yani. İlk neymesin sığınmaya. Oğlanı yağıyla tabağı diyor. Esas adam kerçileme seyret yani. Özün alt başına seyret yani. Daş keşfine seyreden o. Daş keşfine seyret ama oğlan varsın gıydı varsın tabağı diyor. Bravo boy. Mekan şeyle sorağım öyle. Ağam men sorağım var. Gıydılar 50 000'e ne edip yetiyken oğlanların ki müne de yeten o. Şondan gızıklanyan diye. Sen fikrinsin. Dine oğlan ya gıydıran çeklenmen. Mesela kavir oğlanlar var. Gıydılarından köp ağzalar var. Ya da kavir gıydılar var. Oğlanlarından ağzalar var. Bile o esası adamı mesela neyme bilen meşgulan ya adam özüne çekebilmeklik. Şuna bağlı mı kadiyen mene? Doğru. Hoşlan özüne çekebilmekte. Hoşluk ve fırsattan peydalanayım. Men hem şu fırsattan peydalanayım. Gıydılar, oğlanlar inniki gepleşigimizin inniki bölümüne çelli. Sizden bir xahişim var. Men Instagram accountum şutayda çıkar ve aşağına koyuyorum. Göreli inniki bölüme çelli. Men şu an Instagram accountum 2200'den geçen şeyle burada at olmalı. İnniki bölüme çelli ne açımın bu? Sizin kömeğiniz bile. Hani göreli anlatıp ne açımını yetirip bilersiniz inniki bölüme çelli.
Emmäňde öňünden sag bolun minnetdar. Plus 50 000. Mike. Sorak bir. Özüni iki söz bilen düşündür. İki söz bilen aýdamda sade we işeňi. Ve şadiýan. Üçüncü Ve söz şa- bilen başlaýyn. We şadiýan. Ýanky ýygyň ikinji soragy. Eger bir meşhur adamyň durmuşyny ýaşamak isleseň, kimiň durmuşyny ýaşamak islerdiň? Ýylyň durmuşy bilen ýaşamak pikirimde ýokdy. Sebäbi şu wagt öldürmüşüm Hudaýa jana şükür. Aty bakly. We emma ýaşamaly bolsa da Aleksandr Barkada ýaşardym hadiýe. Skripkaçy, aýdymçy ýa. Skripkaça Aleksandr Bak. Suray şeýle soraw berýär. Gülçinar sağlyk döwründe iň köp gowy görüp we ýatlaýan pursadyň. Iň gowy çağalyk pursadym we gülkülüm pursatlarymyň biri 5 ýaşymda ham öň ýana goňşularym hemişe meni soraýardylar. Näde burnumda men çykdy, edil ucundan näme diýerdiler. Menem onda hemişe diýerdim, ejemiň garnyna kam, ejem hemişe indikine görýärdi. Şeýden burnuma geçipdir diýerdim. Inni şu wagt Instagramda sorawlarymyz ken arasyna saýlap berdim. YouTube'da sorawlarymyza geçýär. Şu wagt YouTube'da sorawlary serýän 127 san soraw bar. Men içinden saýlap bererim sorawlary. Nepes soraýa. İlkinci gezek nirde ve kaçan haýsy saat çaldyň diýär. İlkinci çalan sazım, saz guraly çalan sazım, surok sazıydı ve onu okuwa gitmäke, okuwdan önce 5 ýaşymda 3-nji salçyk mektebi bardy. Näýle desem, okuwdan önce çağlary taýýarlaýardylar ve şo ýerde çaldylar. Universitetiň pat kursy alyp. Hawa. Öğren goý. Sen pikirinçe 40-50 ýaşynda Instagramy häzirki ýaly ulanarsyň. Men pikirimçe edil şu wagt ýaly aktiv ýöretmen we belki de girmer näme bu wagty çelli çağlarym bolar. Çağı bolar. O wagtlarym bolar belki. Öňdäki maksadyň näme? Maksadım bir bu kärä eýesi bolmak, nesip bolsa diplom almak. Üniversitet otaramdan soň we başynan bolsa meni gyzyklandyrýan iş bilen meşgul bolmak. Öğren goý. Ýa-ni diýjek bolýan, şu wagt sen biläň, söý okuyan, söý okuma. Söý okuyan we daşyndan mesela skripka çalan bolýan, piano çalan bolýan, o aýdym bolýan we şolatlarym bakly etýär. Haýsy adyma agyr diýär. Söýmekmi ýa-da söýülmek? Men pikirimçe ikisine de agyr diýär. Men pikirimçe ikisine Men agyr diýär. sebäbi meselem Söýülse, bir söýse o garşysyndaky adamym söýmese, ýa söýýäni agyr diýär. Ýa-da meselem biri söýülse, garşylygynda söýmese, o da men pikirimçe iki tarapdaýyn agyr diýär. men pikirimçe de men goşulýan. Halayan renkin, halayan aktrisan, aktörün we haýsy kinony, filmi gaýta görüp bilersin. Halayan filmlerim köp esasy melodrama, söýgü, drama, şo temadan gowurýar. Ve aktörlerim yok inşallah melodrama da şo da var. Aktörlüm, aktrisalarym gaty köp. Birini gowuran, bir näçesini gowuran şey diýildi, O mi? bir näçesi ýa. Sebäbi filmlerine görä de. Şeýle soraw bar. Atajan Çopanow berýär. Şu soraw hukman berin diýär. Durmuşda iň uly ýalňyşyň näme we näme sebäp boldy? Iň uly ýalňyşyň. Şu anda çevre iň uly ýalňyş görmedim. Şeýle diýelim. Edin işini pişman edemem. Yok, pişman eden wagtlarym boldy ýöne olar ýa ulykan ýalňyşlyklarda däldi de. Ýöne pişman eden wagtlarym boldy. Ýöne gynanamak. Maksat hit ýaly. Awdunja sadajy gyp, lublю. Köp sağ olun. Minnettar. Gülçinar aslında nereli ya? Yani Aşgabat diýdi. Aşgabat mı? Yok. Aşgabat aslım Qızlarbat Barqandan. Aslında kızlar var. Doğulan yerin nereli? Doğulan yerim Aşgabat. Aşgabat'ta doğru. Öz ağdalarına ne arzu edýär? Öz agzalarıma bir azajyk
sabırlı bolmaklaryny we birege bolan mähirlerini ýitirmediligini ekleýär. Yanında skripkan bar olsa Titanic adını çalıp bereydi. Gülçinar Täzeň yanında skripka yok. Yadından çıkarıptır ýöne. Gepleşiň tonuna sizin için ýörüýte. Bir sürpriz bolýar, garaşyň. Gepleşiň tonuna çelli. Senin yaman erwet häsiýetleň indikleň badymy diýär. Yaman häsiýetlerim men üçin meselem karşımdaki adam tanıman yüreğimde näme bolsa şimdi näme sır saklaýan bolsam tafawuty ýok. Hemme zady daşyna çykaryp goýberýär. Meselem daşyna aýtýar we meselem bir men göwnüme diýse şoň jogabyny berip bilemok. Ýadynda saklaýan göwnüme diýse. Ýadymda saklayan ýöne çat ýadymdan çykaýar. Göwnümde zat ýok, zabı var. Ülke yok, kine yok. Yok. Doğru mu? Şeyle soru var. Я азербайджанец по национальности. Я хочу спросить у этого блогера, какие парни, кроме туркменов, тебе нравятся? Русские или азербайджанцы? Может быть, армяне и так далее. Kроме туркменов, yani diyecek olan Türkmenlerden başka neyli olunur hali, hayfa olunur, hayfa millet olunur. Sonra şeyle cevap vereyim. Для меня национальность не имеет такого значения. Главное, чтобы человек был человеком. Özünde bir zady ütketmek şansın olsa, yani ýerdeyim olsa, näme zadyny ütkedesin gelir? Hiç böyle fikre kelleme gelmedi. Ve hiç de ütketmedim. Şu wagty durkumdan, şu wagty duruşumdan Batly. Hudaýa jan şükür o aty wagty. Hiç de ütketmedim. Iň uly arzuwun. Iň uly arzuwum arzu bolup galaýdy. Şu näme şadyky Sır bolsun bak ya. tesirlik söýýär owa. Nesip bolsa arzuwuma ýetimden soň aýdaýar. Instagram blogerlarının arasında Gülçinar iň halaýanym. Sebäbi ol beýlekler ýaly ýasama diýil. Ýöne jemisi diýil de jemmesi diýil de arasyndan bolýar da. Nädip bloger bolmagy başardyk-ka Gülçinar? Ve haçan diýär? İlk bilen köp minnettar. Nädip bolmaly? Onun belli bir sırrady ýok. Esasan adam daşda görnek insanlar özüne çekijilik okuýup bolmaly diýär we özüni alyp barşy. Mesela adamlar şowratdan ýadyýarlar we ütgüçlik görüşler edýärler. Şeýle soru berýär. Durmuşdy. Nämeden gorkýan? Durmuşda birinji bilene öz ýakynlaryny ýitirmekden gorkýan. İkinji bilen azajyk belki gülkül bolup biler, gana gorkýan. Mesela Gülküli. 3 tapar elimden kanal gördüler de ve kanal makalar şonu görüp çarşıyadım bilmişe. Üçüncüm mesela yanımda ya da kaptarımda önümde tapağı yok. Ulakan kamallar geç gitse korkan. Şöyle korku var. Ulakan kamallığı için yoksa sesinden gorkýan? Yok. Emin şu ulakan kamallar geçti. Şöyle korkan. Ejemi ýüňüze Muradar ýaly öý salgyň gaýda indi. Yok. Başla. Ay. Ve bu arada yine bir sorattır. Ejemi ýüňüze uğraşat ya galyň näçe diýär. Hani Ecem'le babam aydaymasam yine bilemok. Şöyle bir küçüklükten Tek karar veremem, öýdekler karar verer. Hayır, berip bilemok başladı. Gülçinar arasında bravaç. Sorularından gireyin, deyin. Instagram näçe wagt bolaçan? Näçe wagtdan beri? Instagram Mart'ta 1 ýyl boldy. Mart ayına 1 ýyl boldy. Ýani diýende 1 ýyl 3 ay geçti. Instagram'da ne tüýlemedi 50 000 adamdan geçti. Ne maksadın näme Instagram'dan? Näme bir zat aljakmy? Ya bir zat berjekmi? Olar ýaly almak, bermek maksadym ýok. Ýöne mesela özüme göwnüme ýaraýan zady çalýan, skripka çalýan zady, piano çalýan, gerek ýerine käwag aýdyp goýan. Ve täze dostlar bilen, täze adamlar bilen tanışýan, gürleşýän, pikir tüzäşýän. Owa. Gören gowy
Şuyan saat aydım diýdiň ha. Aha. Ştaýda saat aydyma gireli. Mhm. Habar galma, men Dewran. Men Dewran gelýär adam. Siz üçin ýörükde Gülçina aydım aýdyp berýär. Aslında ýöne aýdymçam däl men. Aydymçy däl bilýän. O ýöne Bolon üçin biziň agdalarymyz üçin 50.000 plus çıkalytyň adyna haýyş edýär. Teň aýdym aýdýar. We siz üçin ýörükde Gülçina aýdym aýdýar. Ýok däl aýdýar. Dinle we lezzet al. Salam aleyküm. Men Devran. Yanımda Gülçınar. Gülçınar aradı size. Karen Aydın yerine getireyim. Давай все как в кино, пусть твое красное платье меня за собою манит и букеты роз вино. Да я на все готов, ты только взглядом меня позови, и я по следам, по твоим следам, веря в небеса, готов лететь хоть по тонкому краю. Я знаю, сам точно знаю, там верят в небеса мою мечту, что для нас выбираю. Gülçina köp sağ ol. Sesine sağlık. Minnettar. Aydym aýdyp berdiň üçin. Süýjülerden ýypdyr. İşten açık olsun. Seňem işden açyk bolsun, Alla ýypdyr. Spasibo большое. Bu arada ara gireyin. Kiçiräçik reklama. Biziň himayetkarymyz Yeni Kapıdaky Fitch House. Men Gülçinar ýan geldim, gepleşikden olalım. Fitch'iydim. Fitch var arada. Yeni Kapı Fitch House'un Fitch'si var arada aýdyp beren. Birinjilik bilen ýaman süýji fitçiler we öýde süňekdi. Öňden bäri ýetim gelip berdi we siziň hem çağırýanyňyz üçin köp minnettar. We aty süýji, kızgınjak berýete beğendim. Men üçin pişirip getirenler üçin sağ olsun köp. Senem sağ ol geldiğin için. Gülçinar Spasibo Ankara'dan geldi. 7 saatlik yol bizim plus 50.000 gepleştiğimiz için. Yörükde bizim azalarımız için. Ve sağ olun çağıranız üçin. Burnundaky men zat koymy, ya özüň galam bilen goýýarmy diýär. Köp adam şey soraýar, köp pikir edýän ekenler, her sapar suwurta düşüp Photoshop'la koyan men de ýaltana okudat diýerler. Ýok, bu men Hudaý tarapyn bir berilen owdanlyk diýen menne. Gülçinar Baba Murat Bekimow şeýle soraw bere. Ýüzündäki mehr. Ýani şu wagtga görä mehr. Ýasamam diýär, hakykym diýär. Men plan diýmäýin. Ene siz görüp berseňiz. Men özüm bana şu sorawma tesir bereyim. Men aýdaýyn bana ýüzündäki gülümsemäni, gülüjü ýasam edip bolar ýöne mehri ýasam edip bolmaz. Mehr ýagny mehr nur. Nuri meniň pikirimçe bar. Hiç bir ýagdaýda ýasam edip bolmaz. Meniň pikirim bu ýöne, meniň şahsy pikirim. We men Gülçinary şu gün birinji gedek görýän, gün boýunça ýüzündäki nury, mehri ýasama däl. 100 derece. Spasibo. Maşalaňyzda näçe dogan? Maşgalada 3 dogan we oglan doganım var we oglanjygym var. Ve İki oğlan, iki oğlan, bir gıy. Ve üçümizden sağdanlar. Üçüňi de muzgan. Ejem Sağdan. öňden isleýän eken sağdanda bolmagyny. Şeýle soraw berýär. Model bolmak, isleýän model bolmak arzuň barmy? Edil model bolmak arzum ýok ýöne. Meselem turda düşmäge gaterlet gowaran. Surat düşüp keyip alýanda, şeý bolýarmy? Şolary diýsem, meselem gynasam turda düşýän. Ýok, beýin sebem Fransuzsky. Okarsyň netip bolsa diplomyň alar. Diplom alandan soň diýjek bolýan, diplom almadan belki hem şu an sazyň özüň aýdym üçin hobbyňi ýani
devam edecek mi? Elbette. Devam etmek isteyen ve işe başlandıktan sonra Meksiko'da diplomat bir işe başlar da Fransız dili boyunca. İşimin dışından skripka, piyano favorilerini oradan gitmek isteyen ve belki de aydım aytma kuvvetim var. Belki de aydım aydarım. Azalarımız mehvan dostlar. Bugün gepleşimin sonuna geldik ve Gülçınar'ın size aytacak bir kısa sözleri var. Dinleyeli. Ben ati beğenen şular yağlı adımların bazılarını kevam Instagram'a giyen adımların yazan SMS'lerini dağıtına koyan ve adımın Google var ya da okuyup şu derece oğudan sözleri yazıyorlar ve beğenen Hemmeğinize minnettar, köp sağ olun, canın sağ olsun. Mehvan dostlar onu näme görüşençek. Sağ olun. İnniki gepleşiklerde. Plus 50 000.